Arkadaşly gahraman serdaramydan hususy ulgama berýän ýygydaly gollawy. Bu wagtda telekeçiler üçin döwlet tarapyndan dördülen ýeňillikler Lewap vilayatyna da özüniň aýdyň beýany tapýar. Soňky ýyllarda Sewitde ýerli şeýmaryň hasabyna dörli senagat harytlaryny, şeýle-de gorlaşyk önümlerini önürýän hususy önümçilikleriň sany barha artmak bilen ýyllar bakaly ýokary hili önümler ýurdumyzda haryt bolçularynyň döredilmegine oňy täsirini ýetirýär. Önümçilik mümkinçiliklerini ýyl saýyn artdyrýan hususy kärhanalaryň hatarına Lewap vilayatynyň Köýtürne atrawyna ýerleşýän Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdasy STT haryt nişanly gorlaşyk harytlaryny önürýän hususy kärhanany görkezmek bolar. Bu kärhana önümçilik gowy gorlaşyk önümlerini önürýän bölümden demir beton önümleri bölümünden şeýle-de iýmitlik nahar daş dudunyň we dud önümleriniň taýýarlanýan önümçiliginden ibaratdyr. Bir ýerde önürlýän gorlaşyk harytlary ýurdumyň içerki bazarlaryň bir hatarda daşary ýurtlar sarp edijileri de uğradylýar. Hususy önümçilikde önürlýän önümleriň Täjikistan, Hatay Halk Respublikasy, Russiýa Federasiýasy, Özbegistan ýaly döwletleri eksport edilýän aýratyn bellilikli ýagdaýdyr. Gowy gorlaşyk önümleri önümçiliginiň ýyllyk kuwaty 50.000 tonna barabar bolup, dörli önümler taýýarlanýar. Ýylyň dowamyna önümiň ortaça 10-12.000 tonnasy ýurdumyň öz içindäki sarp edijilere galan bolsa, daşary ýurtlara uğradylýar. Gorlaşyk işleriniň giň gelimde ýaýwananylan ajaýyp zamanamyzda hususy kärhananyň önümçiligine taýýarlanýan demir beton önümlerine bolan istek gün saýyn artýar. Hususy kärhanada bir ýylyň dowamyna 1500-1600 kub metr demir beton önümler önürlýär. Önümleriň hil ölçegi ýürüte hünärmenler tarapyndan gözegçilikde saklanyp, barlykhany şertlerini öwrenilýär. STT haryt nişany hususy önümçilikde gorlaşyk harytlar bilen bir hatarda iýmitlik nahar daş dudunyň we dud önümleriniň önümçiliginiň üstünlikli ýoly goýulanlygyny bellemek ýakamly. Ýylyň dowamyna bir ýerde dud we dud önümleriniň ortaça 500-600 tonnasy taýýarlanýar. Pekin paýhas ummany magtymly Praga ýylynyň her bir günde anamly zähmet üstünliklerini wetýän hususy kärhananyň hünärmenleri eşetli zamanamyzda işlemege, döretmege, giň gelimde önümçilikler ýoly goýmaga döredilýän uly mümkinçilikler üçin Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza hem de hormatly prezidentimiz Arkadar Gahrman serdarymyza alkyşlary, hoşallyk sözlerini aýdýarlar.